Paýtagtda täze ýyl dawarasy geçirildi. Onu sahna düýe çykaryldy. Hökümet resmiýetleri tanys etdi. Tomoşaçylar hezil etdi. 26-njy dekabrda Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow agtyklary bilen Suwda Senagat idarasyna täze ýyl münasibetli geçirilen dawara gatnaşdy. Bu sapar täze ýyl dawaralarını prezidentiň özi heniz aýdym aýdyp ýa-da saz çalyp jemgyýetçiligiň öňüne çykyş etmedi. Oňa derek bu gezek ýokary derejeli hökümet resmiýetleri sahna oýunlary tanslary we beýleki çykyşlary bilen köpçüligiň öňüne çykyş etdi. Penşenbe günü döwlet telewizion kanallarynyň watan habarlary gepleşigine prezidentiň gatnaşan täze ýyl dawarasy tomoşaçylara ýetirildi. Onuň dowamynda saýlanan çağılara nemis, rus hemde ingliz dillerine 3 dilde täze ýyl gutlawlary aýtdyryldy. Ingliz dilini gutlak aýdan çağıjyk mehmanlary sahna çağırdy. Şu bilen gyzyşdy. Sahna birden diri düýe çykaryldy. Ses gatyldyjy enjamyny ak taşly bir adam toý tutulýanyny oglan etdi. Görnüşinden dawarada türkmen toýu sahnalaşdyryldy. Dünýäniň töwereginde tans edýän adamlar görkezildi. Sahnalaşdyrılan toýa ýokary derejeli hökümet resmiýetleriniň gatnaşmagy ünsü çekdi. Düýeden düşürilen täze geliniň töwereginde mejlisiň başlygy Gülşat Mämedowa ýygnananlara tüýjü paýlady. Azatlygyň habarçysy 26-njy dekabrda ýurt içinden beren maglumatyny mejlisiň başlygy Gülşat Mämedowanyň sahnalaşdyrılan oýunyna sağçynyň keşbini döredenligini tasdiklady. Soňra toýdan göreş sahnalary görkezildi. Sahnalaşdyrılan göreşde öňkü vice-premier Gurbanmurat Mezilow biziň habarçylarymyza şahsiýeti badawat ma'lum bolmadyk bir garşydaşy bilen göreş tutýar. Göreşde Mezilow ýykylýar. Göreş tutulýan sahnada Gurbanmurat Mezilowyň bir pärwanyň ýykylşy görkezilýär. Bu Mezilowyň vice-premier derejesinden rektorlygy ýykylşyny alamatlandyran bolaýmady diýip penşenbe günü Azatlyk bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan bir ýerli synç aýtdy. Ýa-da ministri kabinetiniň başlygynyň ozal korunmasary Mezilow 2011-nji ýylda vice-premierlik wezipesinden boşadyldy. Ol 2016-njy ýylyň aprelinde şol wagtky Halkara Türkmen Türk Üniversitetining rektor wezipesine beýlenildi. Dawarada guramalaşdyrylan sahna köpleri görä Türkmenistana Sowet ýyllaryna meşhurluk gazanan komsomol toýlary ýada salýar. Öýlenýän ýigit bilen gyzyň oturýan ýerine halynyň ýüzünde kiril harplary bilen bagtly bolanyny ýylyp ýazylypdyr. Sahnalaşdyrılan toýa gatnaşyjylar 80-nji ýyllaryň Sowet stiline geýindirilipdir. Dikdurma başynyň arkasynda uzun taşly sazynarlar şol döwürleriň aýdymçylarynyň daş keşbini ýada salýar. Dawara hasy gyzyşýar. Aşgabat şäheriniň häkimi Şamhumet Durdulyýew ädikli papakly sahna çykýar. Ol Sowet döwrüniň hatçylaryna poştalýona çalym edýän lewasy lezgi tansyny ýerine ýetirýär. Prezidentiň sahnada ýokary wezipeler resmiýleriň hemde beýlekleriň ýerine ýetirýän tans tomoşalaryny uly tomoşa bilen synaýşy görkezilýär. Türkmenistan 2 ýyldan gowrak wagt bäri garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär.